Türkmenistanda hususan da Aşgabatda ilat edilen poçta hyzmatynyň barha yaramazlaşyp, ýaşaýjylaryň gazet jurnallary ýa-da hatlary poçta bilen uğradylan beýleki zatlary gijigip gelýär. Türkmenistanda bolup geçen wakalara we täzeliklere ýakyndan sinedýän Aşgabatly Sinçaman Murat Bugaýew bu ýagdaýa esasanan parahat 1, 2 we 3 etrapçalarynda sinetse bolýandygyny aýdyp, käte ýurdun öz içinde hatda bir welaýatyň bir etrabyndan beýleki etrabyna uğradylan hatlaryň hem 25-30 günde goşurulýandygyny belleýär. Poçtalyorlarynyň ilaty edýän hyzmaty juda yaramaz ýagdaý özüm soňky 2 aý çaýyň dowamyna öňkünden hem has erwetleşdi. Şo 17-nji poçta bölüminiň hyzmat edýän mikroýollaryny gazetleriň hepde bir ýedek getirilýän ýedeklerim bar. Dip Bugaýew gurrun berdi. Mundan başga poçtaçylaryň gazet jurnallary ýa-da hatlary köp gatly jaýlaryň girelelerindäki poçta gutularyna yerleşdirmän, olaryň ählisini çen gelen ýerde oklap gidýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Aýdaly meýdandan getirilen bir hapa faany getiren ýa-da zirdüli getiren ýa-da edip girelge giren ýerine senden ýokary çykylýan basgan soň üstüne ýa-da bolmady. Girelge giren ýerinde şotay oklap gidýär, ondan muny şo her kim özüniň gazetini tanap almaly. O gazetlerim dogrusu bir ýylgyn bir gara ýazylan üçin şonu bir almak isleýär ýokmy bolmasa okar ýazadym ýok özüm şo ýylgyny de bir zor bilen ýazdyrylýan gazet jurnallar şol. Dip Sinç aýtdy. Bellep geçsek Türkmenistanda döwlet edara kärhanalarynda işleýän işgärler, studentler we ýörüte orta okuw jaýlarynyň okuwçylary ýurtdan neşir edilen gazet jurnallara ýazylmaga mejbur edilip, munyň üçin her bir adam ýarym ýyl üçin adyrnan 100 manat möçberinde çykdyja etmeli bolýar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylaryň ençemesi poçta hyzmatlarynyň hili barada paýtagtyň parahat 1 we 2 etrapçylarynyň aralygynda yerleşen we 5 tane etrapça hyzmat edýän 17-nji poçta bölümine ýüz tutandygyny. Ýöne bu edaranyň jogapkär resmiýetleriniň meseleni poçtalyonuňyz bilen gepleşiň, biziň başymyza agyrtmaň diýip jogap berendigini gurrun berdiler. Aýdylmagyna görä mundan soň ýaşaýjylaryň ençemesi Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrliginiň Türkmen Poçta ara gatnaşyk döwlet kampaniýasyna barýar. Bu edaranyň gazetleri, hatlary we beýlekleri paýlamagy öz içine alýan bölüminiň jogapkär ýolbaşçysy ýaşaýjylara munyň uğruny çykyljakdygyny aýdyp, olaryň ýaşaýan jaýlarynyň adreslerini alyp galsa-da, bu baratda häzir çenli özgörçlük göze ilmeýär. Mundan başga döwlet tarapyndan ilat edilen poçta hyzmaty arkaly ýurdun beýleki künjegine pul uratmak mümkinçiliginiň aşy gymmatdygyna hem üns çekilýär. Häzirki wagt ýaşaýjylaryň uradýan pul serişdesiniň 20% hyzmatlar üçin diýilip saklanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrliginiň Türkmen Poçta ara gatnaşyk döwlet kampaniýasy we Aşgabatyň 17-nji poçta bölümi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady.